Esselamu Aleyküm aziz izleyiciler. Hoş geldiniz. Bugün, bugün ben size Vel Sapar hakkında ayratayın. Yekece özüm bir. Şunu tezeden o tanıtmak isteyen, o tanıdış iyisi deyip o düşünseniz hem var. Indi yankı geçen o yazılar belki ulu görünmän bilendir ya da okumak kıyın olan bolup biler. Indi men şonu tezeden hem okap hem käbir zatlara o düşündürüp öňkü zatlara bir ýatlap geçeli. Ýa-ni Akvel Sapara ýakyndan syn. Bu adama ýakyndan syn etmeli. Bu bir mysaldyr. Akvel Sapar ýaly gatykän adam bardyr ol. Gizli işläp beren ýa-ni 36 ýyldan bäri işläp ýör ekende. Ýa-ni biz bilýät onu ýöne ekrana ýuwaş-ýuwaş çıkarmaly bolýas biz bu zatlary. Gatykän zat bardy onu birden göteribem bilmeýär jemgyýet. Ýa-ni düşünüp ýetişmeýär. O nämäniň bolup geçýänini. Indi şu taýda ädim gitmeli. Ýa-ni Akvel Saparyň üstü bilen gaty gowy suwutnama bolan üçin şonu saýladyk. Ýoksam beýleklerem bar, onuň Allah murady bar. Azatlyk radiosynyň içindäkiler bar. Soň ýa-ni türmäge düşdüm diýip ýa-ni odan tepede ýene bir ýerlerde ýatyp çykdym diýip beren bir giden ýalançylar bar. Hemmesini bir-birden almagyň ýerine bir adamyň üstünden biz bunu hemen dolu düşündürmeli hokman suratda diýip özümize wezipe borç bildik bunu. Indi men şol geçenkine meni has ullakan edip ekrana getirecek ve şu taýdan okap ýene de ýuwaş-ýuwaş analiz vermekçi. Ýeldeşler. Soň bugün sizin soraklaryňyz bolsa da soraklaryňyza da jogap berip geçecek olayın. Tema değişli soralar. Indi men şu yankı geçenki yazıyını çıkaracak. Bu gezek önemli yerlerinin üstüne dururuz. Kalan yerlerinde olsa kıyska geçeriz. Bu biyografiyası deyipdik. Yine Akvel Sapar'ın beylek tarafta Rus dilinde yazan asıl dili Rus dili. Şonun için Rus diline yanına koyduk. Yani Rus kol yazma demesinde poçurk hem adı dengeliye isteseniz barlap bilersiniz deyip biz şu orijinalından koyduk. Yani bu tayemen çıkarıp vakt alıp duracak değil. Bundan önceki videolarda var nemeleri, nuskaları. Şimdi ben bu tayda okuyup başlayın. Men Vel Saparov Akmuhammed Cumayeviç 1956 ýylyň 19 sentýabrynda Türkmenistan SSR-iniň Mar welaýatynyň Mar etrawynyň Muhadow adyndaky owasynda doğuldum. 1963-1973 ýyllar aralygynda Mar welaýatynyň Sakarçay etrawynyň 1-nji orta mekdebinde okudum. 1973 ýylda Maksim Gorkiy adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetining Filologiya fakultetine okuwa girdim. 1976 ýylda Moskwanyň Mihail Lomonosov adyndaky Döwlet Üniversitetiniň Jurnalistika fakultetine geçdim. 1979 ýylda Sergey Yeseniniň döredüçiligini türkmen diline terjime etmekdäki kynçylygy adly tema boýunça edebiyat kritikasy we Yayıcısı Federasiyasında diplom işimi goranımdan son jurnalist gazetin edebiyat işgari diyen hüner bilen diplom aldım. Ya Sovet nemesinden geçeceğde jurnalistika proseduralarından okuwumu gutarandan son TSSR'ın Döwlet Teleradyosuna işe uğradyldım. Ol ýerde 1979-1985 ýyllar aralygynda ilk ýaşlar redaksiýasynda, soňra edebiyat redaksiýasynda
redaktör olup işledim. 1985-nji ýylyň oktyabr aýynda Magarif çaphanasynın tarih we geografiýa redaksiýasyna baş redaktor wezipesine geçtim. Şol redaksiýada 1986-njy ýylyň 12-nji martyna çenli işledim. 1986 ýylyň 12-nji martynda men Aşgabat jurnalynyň edebiýat tanqidçisi we ýaýynjysy bölüm müdiri edilip bellenip we häzirki güne çenli işlemeye dowam edýärin. 1971-1984 ýyllar aralygynda VLKSM yani Komsomol'un hasabında durdum ve yaşım boyunca da çıktım diye yankı. Yaşı gelenden sonra çıkıyor. Yaşlara değişli önemi olan için. Komsomol'da olan dövrümde Komsomol'un yukarı yolbaşçılarının buyruğunu üznüksüz yerine getirdim ve geçirilen çarelere aktif katnaştım yankı. Men hemme zada boyun eğip bilýän diýilen bir nemeni berýär. 12-nji iýun 1986. İldeşler yine geçenem aýdypdyk, bu gezem ýatladyp geçeýin. Yine bu adam 1986-njy ýylda KBA işe kabul edilen diýip aýtsak ýalňyş bolýar. İş hökmünde görülmeýär. Çeşme hökmünde belli alınýar KBA tarapyndan. Yine şul adam o şawatları yaş olmalı. Şul oglan bize çeşme olmaya razı boldy. Öz islegi bilen ne ýazýarsa bu protokol alýarlar. Soň ýanky Welsaparyň dosýasy bolýar. Ýörüýte ýanky çeşmeleriň dosýasy bolýar da çeşmäniň şo dosýasynyň içine goýýarlar ona. Soň şo taýda durýar elmydama. Indi bu taýda eden işleri boýunça neme geçýär? Agzy ýerlik diýip bir hereket bardy da 80-nji ýyllaryň soňlaryna dogry nemeden. Bu hereket milliyetçi bir hereketdi. Ýanky Türkmen milletine diýer ýa-da Türkmenistan diýip aýdaly. Türkmenistanyň adyna tutýar köplen şol neme guramanyň içinde. Türkmenistan öz-özüne yeter diýilen ýalak bir nemeni ulanýan bir ideologiýa. Yani näme diýmek bolýar? Yani Orsun basışynyň ýa-da Ors Türkmenistanyň ähli baýlyklaryny sömürüp durany görýär we şo zatlara garşy çykýan düşünje. Ve şoňa benzeş o adamlar şo 80-nji ýyllaryň nemesinde köpräk çykýurakdyr. Bular hem şonuň gurama haly, gurama öwriljek bolýan haly, ine gurama öwrilmäke ine şo Akbel Sapar ine şolar hakda daklat berýärdi. Ýanky çeşme hökmünde içallyk edýär. Maglumatlary uradýar, ondan soň ýanky KGB gerekli işi görýär. Yani şu taýda ady geçen adamlar köpüsi öldürildi şol döwürlerde, öldürilipdir. Indi men okamana başlaýyn. Satudan gelen bizim milli gymmatlıklarymız ve emlaklarımız Soýuzyň umumy büdjetine däl de Türkmen Respublikasynyň büdjetine gelmelidir, girmelidir ýa-da. Respublika öz halkara söwdalaryny Moskwa tabin bolmazdan öz başdak dolandyryp bilmäge mümkinçiligi bolmalydyr we şuna benzeşler diýär. Soňra şuna benzeş çağırışlar edilýär. Meniň halkym öz mertebäňi depeleme oýan SSR'ň doganlyk dostlukly halklarynyň hataryna geç we şuna benzeş. Ýa-ni şuna benzeş diýip näme üçin aýdyp geçýär? Yani KGB'nın protokolunda bir zat var. Yani milliyetçiliğe değişli sözlemler kurýan adamlar neme belli alnýada ve milliyetçiliğe değişli kurulýan sözlemlerin belli. Yani KGB'nın nemesinde belli başlı sözler bolýar. Yani misal üçin şu taýda geçipdir. Yani Türkmenistanyň o ähli baýlyklary ýa-da satuw neme gymmatlyklary ýa-da satuwdan gelýän girdejisi diýmek de şol Türkmenistanda galmaly diýär ýa-da beýlek tarapdan o mertebäni depeletme diýär, halk bolmagyny gowy diýär, halk bolup özüňi gorap sakla diýen ýalmanyda.
O sözler aydıptır. Kim aydı buna? Akmurat Şiirov aydı. Dowamda görürüz. Bu manifest, yani manifest hükmünde kabul ediyen eken kıvı şu zatları. Bu manifest yığınanların arasında goldav tapmadı. Yani çağrşı diye de yine biz şu an çağrşı diye halkı yani ors var arkasında bu işlerin bütün o sizin kul bolup beremengizem, korkuzlup beremengizem, garip bolmaňyzyň hem hep mezadyň arkasında ors var deyip biz yine düşündürüş işlerini geçýärse yine şu düşündürüş işini vel sapar alıp yazıp uğra diye. Hazır hem uğradıp gören adamlardan deme. Biri. Dowamy kaly. Akmurat Şiirov hiç kim gollamady diye. Yani Akmurat Şiirow hiç kim gollamady yani şu manifeste hiç kim gollamady diye. Bu tekst bilen tanışılandan sonra Akmurat Şiirov, Nowotguly Rejepow, Şiraly Nurmuratov ve Hudaý Kuliýew, Bappa Gökleňew daglar 15 minut töweregi başga otaga maslahata gittiler. Akmurat Şiirov ol yerden lap geç gaharly halda dolandy. Yani gaharly halda dolandy diye beýlekleri düşündürip bilmedik bolýar. Ol şonda Çeşmeden manifeste nähili garaýandygyny sorady we oğlanlar öz halkynyň mertebesi üçin görüşmek nähili wajypdygyny düşünen oklar we gorkarlar diýip aýtdy. Indi bu taýda Akmurat Şiirov oğlanlar diýene ýa-ni Nowotguly Rejepow, Şiraly Nurmuratov, Hudaý Kuliýew, Bappa Gökleňew daglar bilen bir näme otaga gidip o taýda gürrüňe diýe olaram hawa kabul etmeýe gelýär. Ol şonda diye Çeşmeden diye manifesti sorak diye de soň. Hemme kimden şol öýüň içinde kimler var olsa hemmeden pikir alýar da ýa manifesti ýene. Türkmenler öz başdak bolmaly ýene nemeler var. Şo barada diye maňa da sorak diye ýa Çeşme diýeni özü. Özüne Çeşme diýip yüzlenýär ýa protokoluň demesi bu. Yani daklat veren wagtyň men diýip aýtmaly däl. Çeşme diýip aýtmaly. Çeşme geldi, Çeşme gitti, Çeşme eşti, Çeşme gürleşti. O Çeşme aýtdylar, şonuň ýaly diýdi. O dowamında edil şol wagt dünkü güne çenli manifestiň teksti bilen diňe iki adamyň Nowotguly Rejepow we Şiraly Nurmuratowyň tanışdygy Çeşme mälim boldy. Yani o Nowotguly Rejepow bilen Şiraly Nurmuratow yani şu tekst arada öňden berem habar bar eken diye. Onam diye men şonu şu wagt bildim diýdi. Edil şol wagt diye. Edil şol wagt dünkü geçilen o manifestiň teksti. De şu iki adam arasında bilinýän eken diýip Çeşme mälim boldy diye. Yani maňa mälim boldy diye. Ondan soň näme diye? Soňra mehmanlar dargap başladylar. İlk bilen Nowotguly Rejepow öýünde gyzynyň ýeke galanyny bahana edip gitdi. Ondan soň Akmurat Şiirov gece saat 11 töwerege gaharly halda turup gitdi. Galanlar bolsa gece saat 1 çenli Hudaý Kuliýewiň dutarda aýdan aýdymlaryny dinläp Mahtumgulynyň döredijiligi barada jedelleşip oturdular. Gelecekki duşuşyň nerede boljagy barada gürleşmediler. Yani Çeşme mälim bolmandyr diýip owa goşup bilersiz ýyzda. 6-njy baý 1988-nji ýylda bu owa ýazyp daklat hökmünde beripdir. Indi dowam edýäs. Ildeşler soraularyňyz bar bolsa owa soňa dogry goýuň. Men şu wagt okap durgan kommentariýalar okap ekrana getirmekçi däl. Üns bölünmesin diýip, uzamasın diýip. Dowam edýän öňünde taýýarlanyp, işlenip, düzlenip plan boýunça Çeşme 1989-njy ýylyň ýanwar aýynyň 18-ne Akmurat Şiirov bilen gürleşmek we ýene bir sapar täze duşuşyk barada badalaşmak başartdy diýe.
İldeşler şu tayda çislosunu yanlış yazan olma mümkünse hemen ol nemeden hem sereden de 8'e 9'a men ziyade yönü şu 88. yıl oldular. Sebebi yani kroniçiski neme seyretsen şöyle yalı ol ya. O gol yazmalarından özünüz hem seyrettilersiniz şu tayda da yazı yani. Indi 19. yanvar 1989. Yılda Akmiraş Şirov bilen duşmak başarttı. Olar bilelikde Şirov'un tekliği boyunca Hudojnik Yaranov'un ustahanasına gittiler ve devamlı gurrun ettiler. Yani olar diyene men bilen Şirov gittim diye de. Yani ne maniyeni tazeden düşündürecek olan şu tayyikatı mühüm de şol hamala üçüncü şahıs yağlar edip gürleye yani dakladı beren vakti. Özem içinde olan vakta olmağına varamazdan üçüncü şahıs olup gürrün veriyor özüne. Indi gepleşin teması Türkmen hareketinin tazeden döredilme varada oldu. Seredin temanın adını doğru koyuyor yani yoksa geldik yine o Türkmen hareketinin tazeden o döretmeli varada tema hakkında gurrun ediyas deyip aydan oklar yani bunu yani çıkan gurrunların neticesinde vel sapar yani ak vel sapar o şon yalı deyip at koyuyor yani kıbı için has düşnüklü olar yani. Yani informasyonu bermenin bir usulü vardı. Şonun için yine çeşme deyip burlaya öz var arada da. Bu tekliğin eyyesi Yaranov olup çıktı diye. Yani Türkmen hareketinin tazeden döredilme var aradaki o fikir eyyesi Yaranov eken diye. Yaranov'un işi gayettiğine şondan sonra. Onun göz önüne getirişine göre bu hareket ehli döredicilik intelijensiya batlarını birleştirip bilecek hareket olmalıdır. Yaranov bizim kadim halkımız var, bay tarihimiz var, köp yadıyarlıklarımız var. Dilimiz hem kadimi ari sözlerinden düzülen. Aydılışlarına göre aristler yankı bir vaatlar Tecen Seraksında Hindistan'a göçüp gidiptirler diye. O yönem bunun beýle däldigine häzirki zaman Türkmen dili şaýatlygy edýär. Häzirki zaman Türkmen halky gadymy aristleriň medeniýetini eýeleýändir. Hatda men bu barada makala ýazdym we ödäki görkezdim. Olam gyzyklandy. Ýakyn wagtda men bu makalamy SSR'ın Ilymlar Akademiýasyna eltip görkezmekçi diýipdir. Yani ari diyen eyran demektir. O ari deyip eyran köplük sanı oluyor. Ariler demek oluyor eyran. Umuman şon bir düşüncesi var iken yoksa neme del o Türkmen dili täsirlenendir. Yani eyran demek yani Fars dilini öz için alıyor da köplenç çumurlayın. Şonun bir o düşüncesi var iken yani düşüncesinin näme diýi önemli däl bu taýda. Yani şu düşünjäni şu taýda näme üçin aýdanlygy önemli. O yani Türkmeniň tarihi var eken diye, dili var diye, yine şoňa benzeş nemelere diýe de ýoksa pikirlenim şu döwürlerde rus dili şert. Ýokary okuw jaýyna gidip okujak bolsaň rus dili yani adam hataryna girjek bolsaň Sowet sistemasynyň içinde Rus dilinde etmeli hemme zady. O son gelýär, o Yaranov diýip bir adam orta çykýar birden, o Türkmen dilen bar, Türkmen dili öňe çykarmaly diýär. Soň orsun buňa gahary gelmezmi? Elbetde gahary gelir. Şonuň üçin ine şuňa protokol düzüpdirler. Ýani milletçilik duýgusy bolan adamlary bir-birden bilip, tapyp öňünden soň şolary ýoşluk bilen ýok etmek. Menin üstünde işlän makalamyň täzedi we onu hökman hususy açyş edip ýaýratmaly diýip dostlarym hem aýtdy diýer. Ýani Yaranov ýani Akwel sapara gurrun berýär. Ýöne hawary ýok onuň ýani içaly dygyna. Biz guruluş üçin hökman açyk hereket döretmeli. Seredim açyk hereket döretmeli diýdi. Şu
açık harekete döremegine gelmezden öňe o edilmeli, dargadylmaly ine şu adamlar, toparlar. İçine girip bire uruşturup neme edip şonuň ýaly bir ýagdaýa sokýarlar. Soň dargaýa, ýani agyzy beriliň dargaýşy 1 ýylda, 2 ýylda da, 3-4 ýylda amalaşdyrlandyr. Ine şunuň ýaly adamlaryň, ýani Apgal Sapar ýaly adamlaryň kömegi bilen dowam edýän öz medeni gymmatlyklarymyzy, dilimiziň üstünligini, halkyň medeniýetini galdyrmak, ýani ýokarlandyrmak manysynda we östürmek üçin propagandanyň üstü bilen görüşilmelidir. Hem de biz ýurtda paxta ekilmeginiň garşysyna görüşmelidir diýär. Indi bu taýda da gaty wajyp iki aýraty mesele geçýär. Bira öz medeni gymmatlyklarymyzy, dilimiziň üstünligine, ýani dile, medeniýete dolanyp gelmeli diýär. Şonam diýär, açyk hereket bilen propagandalaryň kömegi bilen amalaşdyrmaly diýär. Soň beýleki tarapdan o paxta diýär bizi o şu işlerden uzak tut diýär, adamlaryň o okamaly wagty okadan ok. Ýani beýnini meşgul edýär. Biz öz dilimiz, medeniýetimiz arada pikirlenmen ýerine paxta ýygmana gidiýär çağalarymız. Paxta diýilen bir dert var diýip aýdýar. Ine şonu ortadan aýyrmaly diýär. Ýani paxta meselesinde 1,5%-ni ýygýan ekenlerde el bilen. Ýani Sapara gurrun berýär. 1,5% paxta ýygmak üçin däl diýär asyl mesele bu taýda. Asyl mesele adamlaryň wagtyny sarp etmek. Ýani beperway sarp etmek. Adamlaryň wagtyny soňra şunuň ýaly pikirleri eýe bolmasynlar diýär. Dowam edeli. Çeşme Şeýle hem Tirkiş Jumageldiýew bilen duşuşmak üçin onuň iş kabinetine geldi. Tirkiş Jumageldiýew Çeşmeden ýaňy ýakynda ýaşlaryň restoranynda geçiren üýşmeleňinde bolandygyny ýa bolmandygyny, Şiralynyň öýüne barandygyny ýa-da barmandygyny, ol ýerde näme gürrüňler edilendigi barada gyzyklandy. Şeýle de Çeşmäniň familiýasyny Şiralynyň mehmanlarynyň spisagynyň arasynda görendigini aýtdy. Ol Şiralynyň öýündäki duşuşukda bu taýa geçmäge ýani Tirkiş Jumageldiýew häzirem bar kitabam ýazýar. Hatda Apgal Sapar bilen şu wagtda çellinem aragatnaşygy bar, men ýalňyşmaýan bolsam, ine bu adamam uly sonra şarat bolup biler bu işin içinde ine. Buna ildeşlerimiziň togy pikirlenmegi üçin aýrýan. Bu zady biz bilýäs näme diýende, ýani hemme adam aýdyp durmaly. Ýani pikirlenmek üçin. O galan zatlaryň ama köp bölegini biz ýurduň içinde amalaşdyrmakçy bolýas. Ýani düşnükli bolar ýaly ine size bir pikirlenmek üçin bir problemany orta galdyryp berdim diýeň. Ol Şiralynyň öýündäki duşuşukda başga kimleriň bardygy barada gyzyklandy. Çeşme özüni ýeterli derejede arkaýyna alyp baryp soraglary jogap berdi. Ýani Tirkiş Jumageldiýewiň soraglaryna arkaýyn alyp baryp neme berdim diýdi. Ine informasiýany danos diýildi, ýani maglumaty danos diýip aýdaly, az düşnükli bolar ýaly. Eltip bermek ýani. Köba. Ne özüniň ruh halyna o nemesini gürrün berip geçýär. Müsveren bolsaňyz. Arkaýyna alyp bardy diýär özüne. Aljyrabadym diýär, hemme zat arkaýyn jogap berip bildim, başardym men bu işi diýäse, birinji wezipe başlan wagtlaryndaky alyp baran işlerde bu. Şonuň üçin häzir ekrana çykan wagty hiç bildirtýän däldir. Köba işläp görenine. Şonuň ýaly nemelde möjek hamlymy diýeli. Şonuň ýaly burada. Dowam edeli. Hamala Hudaýkylýewiň dutarly aýdymlaryny uly höwes bilen diňleýän kişi bolup, sözüniň arasynda oňa Şiralynyň öýünde gaty gyzykly bolandygyny aýratyn belläp geçdi. Ýani
Yağını diye o Dutarova çaldılar deyip önkünemesinde aydıp geçti önkü sahipadi. Dutarova qatğı gördüm dinledim diye. Sonra o gürrünglerim qatı kızıklı oldu. Şon ýalyk menem o şu işin içinde diýen ýaly bir nämäni berýärdi. Çirkeş cuma geldi sonra ona belli bir derecede cevap alıp bilmän gepi başka ýaňa sogdy. Ýa-ni Türkiş cuma geldi o soralarına cevap alıp bilmejegini düşünenden soň da ay bu barurem o cevap berjegem zanok nämäni meseleni öz başka bir ýerlere alıp gatjan olmaly da belsaparym şonuň üçin olan başka bir ýaňa sogupdyr da. Bu bilen gürleşip bolar ýaly däl diýdi. Ýa-ni belsapar bu näme üçin ýazýar bu taýa? Ele vermedim diýdi. Hiç bir zat o bildirtmedim diýip aýtjak bolýar. 1988-nji ýylyň may aýynyň 11-ine iş gününiň soňunda Edebiýat we Sunugat gazetiniň redaksiýasyna ýagny Şiraly Nurmuradow bilen Nowatgul Rejewiň işleýän kabinetine bir sany çärjewli hudojnik mehman geldi. Biraz soňragyndan Babba Gökleňow we Akbaraz Şirow daglar geldi. Şu ady geçýän adamlar, Kybanyň gyzyklanýan adamlary. O kimin gelip kimin gidenini, haçan toplandylar, näçe adam bolup toplandy, kimler näme diýdi, gürrüňler näme tarasynda şoň ýaly o meseleleri gozgap geçýärler. O iş wagty utarandan soň olar iki topara bölünip çapxanadan çykdylar. Çeşmäniň çak edişine göre olar ýene-de bir ýere ýygnanyşyp maslahat etmekçi bolýarlar. Olaryň dira ýygnanyşjak bolýandyklary o çeşme bilmek başartmady diye. 12. may 1988 ýyl. Ne? İyileşler. Hemme ýerde izarlayan ekende. Ýa-ni agzybirlik toporýada agzybirlik o diýmeli has başgaça bir topor çykarjak bolýan olmaklary amki. Ýani şol topory döretjek adamlary birine maşina kaktyryp öldürdiler beýleksine. Balkondan aşağı attılar. Özünü öldürdü. O soň duýdansyz avariya diýildi. O betbahtçylyk boldy diýip üstüni ýapýarlar. Dowam edelim. Olaryň arasynda hudojnikler, ýazyjy şahirler, kino işgärleri, hatta alymlar hem bardy. Meselem akademik Ödekew, SSSR'ın Ilımlar Akademiýasyndan. Akmurat Şirow indi şu taýda okumankan bir zadaýda ýene täwre adamlar wezipede işläp gören Sowet döwründe de. Birden ogurluk etdi, ýene bir zat etdi, watan dönüg bolýar, ýene bir zat olup ortadan aýryp ýok edip türmäge basyp ýa öldürüp atyp neme diýerler. Sowet döwründe ýaşaýanlar onu has bol bilýändir. Şol adamlaryň atyp ýok edilmeginde ine şunuň ýaly adamlaryň şolary izarlap, o niýeti näme, o düşünjeleri näme, şolary tapýa berýär, soň o daşyndan seretseň hamala o döwletiň puluny ogurlap gitdi, şonuň üçin o türmäge basyldy, atyp öldürildi diýip neme berýärler. Ýöne hakykatda olaryň öldürilmegindäki esas sebäp ine şu düşünjelere eýe bolmagy, ýa-ni milli düşünjelere eýe bolmagy. Akbel sapary ýaly adamlaryň şol milli düşünjeli adamlary bir-birden tapyp KGB ýetirýär. KGB olary soň öldürmeli bolsa öldürýärler. Bir günah ýönkäp, o töhmet atyp onu işden ýene bir zatdan aýryp türmäge atyp bolýan bolsa o ne diýerler. Bularyň işleş o sistemasy şol. Akmurat Şirowa döredicilik hereketiniň ýolbaşçylyk düzümine girmegi teklip etdiler. Şol sanda Çeşme de teklip edildi. Emma Akmurat Şirow bu teklipden özüniň TKP'niň MK'nyň öňünde beýle hereketlere gatnaşmajagy barada söz berendigini aýdyp ýüz öwürdi. Hem de herekete ýolbaşçy bellenmeli däldigini ýa-ni şu döredicilik o hereketi diýär-de, inteligensiýa hereketi diýilýär-de. Şu hereketin başında bir ýolbaşçy bolmaly däl diýär-de. Inteligensiýa üçin bir ýolbaşçy gerek däl diýär. Her haýsy
ayrı yol başçı bolýar da men şonu ýaly diýip bilýän dünýäde de şonu ýaly işleýär şo näme sistema. O lider gözläp görmeli däl diýip aýtjak bolýar ýa-ni Akmurat Şirow. Olar diňe maslahatyň dolandyrylmalydygyny aýtdy diýär. Ýa-ni maslahat o sistemasy bolmaly. O bir başyna bir adam gerek däl. Oturup maslahat edilmeli. Şo maslahatyň netijesinde de karar alınıp iş edilmeli diýär. Akmurat Şirow şeýle de men bu herekete goşulmagy gorkamok, emma men beren sözümi izine alyp bilemok. Ýöne men sizin hereket baradaky ideýaňyzy goldaýan we gazetin sahypalarynda sizin çykyşlaryňyzy goldap bilerin. Bu möhüm zat biz hemmämiz bürokratlaryň garşysyna durmasak, birikmesek onda olar bizi bir-birden ýoklarlar diýdi diýär. Ýa-ni bürokratiýa diýenem Komünist partiýasy, komünist demelere guruluşlary diýildi. Şo döwrüň, ýa-ni Sowet döwründäki komünistler umuman aýtsak. Bu adamlar komünist dälse, düşünjesinden görýäňiz, ýa-ni milliýetçi bu adamlar. Milliýetçi adamlar komünist bolup bilmeýär. Ýa-ni ters gelýändir düşünjeleri. Umuman ýa-ni esasy hoplu bolup biljek düşünjelerini ýazypdyr Welsapar. Ýoksa geçenem aýtdym, 2-3 adam bir ara gelen wagtda o 1 saat gürrüň etse o bir kitaby doldurup bolýar da. Ýa-ni 200 sahypalyk bir kitaby doldurup ýazyp bolýar. Ýani bu taýda bir sahypada hem zady jemläp aýdyp berýär. Çeşme Akmurat Şirowyň gazetiň sahypalarynda açyk çykyşlar etmekçi bolýan ideýasyny goldady. Ýa-ni şo gazete o bermelidigine o menem goldadym diýär. Ýa-ni Çeşme menem goldadym diýär. Ýa-ni bildirmezlik üçin de arasynda gezip ýör şüphelenmeli däl-de. Näme diýse howa diýmeli. Şeýle de Çeşme özüne analynan wezipeden başga ýoly saýlap alandygyny we şol sebäpden ýüz öwrýändigini nyktady. Akmurat Şirow girmeýän bolsa, o menem girmeýän diýse, bunyň esasy izarlayan adamy Akmurat Şirow, o soňam Ýaranow bar. Maslahatyň dowamında Ýaranowyň gurjak bolýan hereketini başga kimleriň goldaýandygy ýa-da başga kimlere bu herekete çağırış edendiklerini Çeşme bilmek başartmady. Ýa-ni bu düşünje hereket o näçe adamyň arasynda ýaýrady. Kimler var başka görmedik bilmedik diýen o neme barda düşünje var. Ýa-ni Welsapar şonu gyzyklanýar. Başka da var olsa o bererin diye. Yani hazırlıkça başartmadı diye. Başka adam var mı yoktu. Devam ediyaz. Akmurat Şirowyň Çeşme habar vermegine göre özünün Leningraddan geleni bäri onun köne dostlary Bappa Gökleňew we Şiraly Nurmuradow näme üçindir onu iyi demeýärler. Çeşmenin pikiriçe Bappa Gökleňew we Şiraly Nurmuradow Akmurat Şirowdan biraz gaça durýarlar. Belki öňkü ýadyra pytrandyr. Belki de olar Akmurat Şirowa yeterli derecede ynanýan däldirler. Çeşme Akmurat Şirow bilen duşembe günü Ýaş Kommunist gazetiniň redaksiýasynyň ýanynda duşşuk belleşmek başartdy. Çeşme Akmurat Şirowyň üstü bilen Bappa Gökleňew we Şiraly Nurmuradowa çykyp bolar diýip çak edýär. Ýöne häzirki wagtda bu arada takyk bir zat aýtmak kyn. 20 ýanwar 1989. Ýa-ni Welsapar Akmurat Şirowyň izarlap bolýar. Indi nowatda ýa-ni nemeler bar. Bappa Gökleňew we Şiraly Nurmuradow bar. Bappa Gökleňew soň balkondan atlyp öldürilýär. Eýleşler. Ýine Welsapar o arada geniş maglumatlar beren bolmaly. Umuman şu taýda bu gutardy. Indi näme düşündüňiz? Entek dowam bar men ýene beýle käbir zatlar bar ýatladyp geçmekçi bolýanym.
Indi şu ýatladyp geçmeli zatlarymı aýtmazdan o size bir pikirlenme nemesini teklif etjek. Ýene şu okan zatlarym da ekranda bar da ullakan görünüşinde. Size alıp pauza koyup okan, belki menin o kaçıran ya da düşünmedik yerlerim bar bolsa siz okap özüňiz neme berin, soň komentariýalarda paylaşyp bilersiniz. Bu Akbel Saparyň baştan geçirmeleri o diýsegem bolýar. Indi men size ýene käbir zatlary ýatladyp geçjek. Öňkü nemelerden belki täze goşulanlar, aramyza täze goşulanlar diýelim. Bilýän däldirler. Allah muradyň telefon ýazgysynda bir gurrun beren zady bar da. Ýene ona ýazır diňläli. Hemmämiz bilelikde. Limurlukların içinde iki de bilen jowap atılmaktaşlık edip atşot yapıyorum bir var da onun hem ekşi. Şu diye getirdi diye böyle farklı getirdi ya oradan farklı getirdi diye hem ekşi gelasını getirdi. Yani bir iki grup kabineti işte yaptı. Onun diye hiç kime aitma deyip diye bir farklı anlaştı diye. Onun diye Muhammed'in gelası heken diye akvancılık var diye. Ondan şu tayda dur diye lakamam dur. Şoňa berilen kinişkasynyň kopýasy bu fakta fotokopiýasy. Hem de dur diye. Nemesine aýtdyň da berilen lakamyň näme şu ýadymy şu. Onu şu informasiýa berýär eken informator bolup jurnalistler içinde agdy berilen içinde radyň içinde. Şonu ýaly tukaýýarlar adam ol. Ýene ýyldaşlar. Allah murat o şu zady bilýär, ýöne birleri telefonuna ýazyp o şunu ýaly diňletmese halkyň da aýtjak däl bu zatlary. Ýene ulu soru näme üçin? Näme üçin? Allah murat aýtmaýasoň aýtmaýanlygy haýratyn bir soru. Ona o ýyldaşlar size özüňize soran. O ýene başga bir mesele bar. Allah murat o bu zatlary nereden bilýär? Köbanyň adam bar, o hemme kim tanaýar diýär-de. Soň lakamy bar diýär. Lakamam çavuş. O şu wagt ýadyna düşmeýär. Aýdyp bereli lakam çavuş. Bel Saparyň. O çavuş diýmegem içaly, çeşme ýa-ni neme jemläp toplap berýänçi de. Näme üçin? Bu adam habar vermeýär. Allah muradam wagtynda tökme atyp ýördi oňa. Ýöne şu wagt o ses çykýan däldirse Allah murad ýa-ni bulara seredende. Bulara seredende näme bolýar? Akyllyrak bolýar. Bulara seredende akyllyrak bolýar. Şonuň üçin öňünden näme diýär şu soňky wagtlarda o ses çykýan däldir. Allah murat arada hasam başgaça maglumatlaram barda. O bolýar bu mesele Allah murat bilen şu taýda galyp biler. Yani diňe Allah murat däl de onu bilýän. Azatlyk radiosynyň içi de hemme kim bilýär. Mysal üçin Ýowşan Anna Urwanow hiç eşitdiňizmi? Ýowşan Anna Urwanow. Ýowşan Anna Urwanow diýip biri var. Gatgow bilýär. Bel Sapary Gatgow tanýar ýakyndan. Indi bunun çıkış edip gören adamlar var. Yani kurir edip gören adamlar var. Bel Saparyň.
Bilýäňiz. Onu bunu prezident edip berdi. Ýa-ni näme diýär? Ýa-ni ikinji saýlaw diýdi, ýene prezident diýär-de. Oňa aňyrdan owa gelýän habar, ýa-ni buyruk näme diýeli? Bir zatlar et diýär-de. Bir zatlar et owa ünsü böl. Şu gidip barýan hereket owa üns bölünsin. Uruş dawa çyksyn, ýene bir zat diýär-de. Şonuň ýaly näme bardyr? Ýigrenji hereketler bar bu adam. Hemme kim agentligini bilýär, ýöne aýdan ok. Biz aýtmalymy? 2 ýylyň içinde o birden bir yerden çykýas, o zaman hemme 30 ýylyň içinde edilen Türkmenistandaky jenaýatlary, ýani halkyň arkasyndan edilen gizli hereketleriň hemmejesini biz aýtmaly. Näme üçin biz aýtmaly? O näme üçin biz aýtmaly? O näme üçin olar aýdan ok? Ya da işin içindeme ine. Şu taýdan gelýär-de ýa-ni konstruktiv we soralmaly, sonra olar. Şu taýlardan gelýändir illeşler. O näme üçin o eden ok? Ýoksam o mene jurnalistem däl, jurnalistikany okamok. O aňtowçam däl, aňtowçularam okamok. Ýa-ni ýoşan, misal üçin ýoşan Annurwanow Azatlyk radiosunda ýa-ni Türkmen ullugynyň orunbasar diýeli. Türkmen ullugynda orunbasar bolup ber. Bu adama Türkmenistana islan wagty gidip gelip ber. Eşitdiňizmi şol adam hakynda? Olam ýazyjy, olam goşgaý diýär. Goşgu düzýär. Yine şonuň ýaly düşünje bar. Indi o häzir ekrana gelen surat, şu ekrandaky surat kim ýakyndan seredin ine gaşyny, burnuny, o saçlaryny, maňlaýlaryny hemme zat deňeşdirip görüň, gatymeňzeşdir. Bu Aqel Saparyň ýeğene Towşan diýip bir aýal dogany bar. Türkmenistanda öýünde derman satýar. Türkmenistanda öýünde derman satýanlaryň bilýäňiz kimler bilen işleşýändigini. Ýa-ni Türkmenistanda öýünde derman satýan bolsaň hökmen suratda narkotik serişdelerini hem satmaly. Sen satyp beräýmeli. Ýa-ni köbü eline getirip berýär, sen hem şonu satmaly. O nire alıp gitmeli bolsa onu hem alıp gitmeli. Nire tawşyrmalsa tawşyrmaly. O satwan bermeli. Öýünde de hamala derman satýar. Onuň ýaly görnüşde de o näme edip bilýär. Ýöredip bilýär bu işi. Indi şu Towşan diýilen aýal doganyň ogly ýa-ni o Bel Saparyň ýeğeni bolýar. Yani açara dakılyan yeğenmiş. O açara dakılyan diýerler. Nemede. Eline seredin onu. Her elinde bir çüşe var. O daýysy ýurdun daşynda aposioner bolup gören adamın o aýal dogany ýurdun içinde öýünde derman satyp, ýa-ni narkotik satyp gezip bilýärmi arkaýyn? Ýegenem her elinde bir çüşe bilen. Hani aýdyp beriňem daşynda görüşüp gören adamlaryň haýsynyň ýegen elinde iki çüşe bilen keyp edip ber. Bel Sapar o jogap. Oňa ben jogap bermedin, gaçýaň ýöne. Senin ýa-ni beynin o yetersiz gelýär, onu düşünýäs, o beynin yetersiz gelýänine. Tökmet atýarlar diýär. O tökmet atýan bolsa suud et, tökmet bolsa. Öňem o jogap bermedin. Sen jogap bersen, entek bizde garaşyp durýar. Şunça dokument. Bel Sapar. O her berjek o jogabyna görä
Neme var? Köprak sonra açyan. Şoň üçin berip bilen okta. O senin Şwetsiýa gelmeňem. Şwetsiýa barmaň maksadyna aýdyp bereýin. Şwetsiýa Halmyrada bilen Saparaganyň yerleşýänini eşitip şolaryň aňyrda näme işler alyp barjagyny, näme işler etjegini o bilmek üçin ýöreýte uğradylan adam asen Şwetsiýa. O sana hekaýede düzüp berdiler. Oglumy o KGB öldürdi diýip. Haýsy adam öz ölen çağasynyň üstünden siýasat ýöredi. Senin ýaly adamlar ýöredip bilýär. Belsapar. Aha. Yine şonuň ýaly bir ýagdaý ýyldaşlar. Sonra bermeli. Gatykän sonra var. Ýöne jogap berip bilmeýär. O aýratyn, o aýry mesele. Ýöne jogap bermese de oň jogabynyň näme ediligini biz bilýäs. Onuň agzyndan jogaby araşyp beremiz ok. Onu hem ýalňyş düşünme. Sen şonuň üçin Şwetsiýa bardyň. Bu adamlar näme edýär, näme alyp barýar. Soň sen ýanky hatlara doldurup ýazyp Türkmenistana uğradýatyň. Ýanky Şwetsiýada alınıp barylýan hereketler, işleri. Sen näme etdiň? 2007-nji ýylda ýaş prezident diýip 3-4 ýyllap gıýyrmadyňmy Azatlyk radiosunda? Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýaş prezident. Sen Gurbanoğlu Berdimuhammedow üçin gıýyran o ýanky KGB-dan gelýän protokol boýunça hereket edýär. Ondan soň 2019-njy ýylda näme etdim? Gurbanoğlu ölüpmüş diýip habar çykardyň. Ondan soň ýurdun içinde hereket edip biljek adamlary ýok etdiňiz, hemmäňiz bilelikde. Gurbanoğlu tarapyndan bir aýlap ýitip gidýär. Diýip habar ýaýratmasalar, ýanky sen şu habary ýaýratmasan, nereden bilip bilýän, ýani ýaýratma näme bolup bilsen. Nereden alýan? Näme üçin diňe sen alýan şol habary? Başga senden has güýçlürek jurnalistler hem bar. Mysal üçin Tukpatulin näme üçin bermez şol habary? Ya da Ruslan Mätiw Türkmen News ýanky. Näme üçin olar bermedi de sen berýän? Ölüpmüş, keselmiş diýilen oýunlaryň. Belsapar senin edýän işleriň kän ýöräni ok ýöne. Şonda da o bir zatlar etjek bolýar. Bunu sene ýok etmek üçin, bitirmek üçin çykyp aýdamyz ok. Ýöne seniň üstüň bilen saňa meňzeşler kän. O saňa meňzeşleriň köpdigini düşündürmek üçin we nähildigini düşündürmek üçin ine sen ulanýas. Beýnansak da seni saýladyk. Allah'a murad ulanyp bilerdik. Ýok diýdik, ýani sen azrak könerek bu işte 36 ýyl stajym var eken. 36 ýyl gatykän. Meniň ýaşym 36 ýok. Belsapar. Senin stajyň meniň ýaşymdan hem has köp. Şonuň üçin sen saýladyk. Azrak rasyonal pikirlendik bu işte. O dogram edipdir. Sen gaty täsirli bolýan. Halka ýakyn düşündürmek barada. Indi Allah'a rat ýalňyş aýtdym, Allah'a rat däl. Belsapar. Ak Muhammed Belsaparow. Edip gören işleriň şol. Bundan soň niraçel edersin. Bundan soň edip bilmersin. Sen ýurdun içinde senin satyp, batyryp duzağa düşüren adamlar hem kan olar bilen gürleşdik biz.
O näde o 30 yıllap diýende 30 yıllap doğru dürüst o maglumat o ýurdun içinden çykan o şu doğru dürüst maglumat berjek adamlar hem o ýok edip bereniň içinde. Hem ondan maglumat alýan. O maglumaty alyp izne o näme berýär? Kıba berýär. O kıba da ol adamy ýok edýär içinde ýa gorkuzýar. Edip gören işim şolar yıllardan beri. Yok diýsen o suwutnamalar hem çykaryp görkezeli. Şonuň ýaly ýagdaýlar. Indi bir komentariýa geldi. Klasik türkmen emosiýasyndan çykýan bir komentariýalar da. Biri-biriňize at takyp diýdi. Şu bizden däl ýanky. Şu Welsapar bizden däl. Diýmek biri-birimizden bolamjak. Bu Welsapar Orsa hyzmat edýär. Ors ideologiýasyna, Ors imperiýasyna hyzmat edýär. Ors imperiýasy hem şu wagt çöküp barýar. O näde biri-birimiz bolýar? Sana şu an biri düşündirip berse. Kime çykmak isleýär ýene şu Welsapara? Yazan nemelerini, daklatlaryny okap berdik. Bu dige bir misaly ýa-ni birje misaly. Gatkan var, bir eşeğe yük diýär bunyň yazan zatlary ýa-ni. Barmy başga Welsapar bizden bir hasap edýän? Bizden birimi şu? Komentariýa ýazýar bir ildeşimiz. Bu komentariýaň ýa-ni gelip çykyşyny aýtdym, bu türkmen emosiýasyndan gelip çykýandyr. Emosiýadyr bu zatları ýazdyrýan. Akıl ýazdyrýan däldir. Akıl nämäni görkezýär? O şu adam agent. O suwutnamalar var, yazan zatlar var, eden işler var. Aýal dogany derman satýar Türkmenistanda. O narkotik satýar. Türkmenistanda öýüňde derman satmany ruhsat berilýän bolsaň, diýmek KGB bilen bile işleşýän diýmekdir. O KGB bilen bile işleşsen, şolaryň getirip berýän narkotiklaryny satyp bermelisindir. Ya da soňky döwürlerde näme diýilýär? Tramadol diýilýär. O tramadollaryny satyp bermelisindir. Bu işler şoňa ýaly ýürýär. Diňe men ýaşap gaýdym Türkmenistanda. Hemmämiz bile ýaşadyk, çykdyk. Bilýäs o zatlaryň nähili işleýändigini. Bu tip adamlar eneden dogma dönüp diýilýär diýip bir ildeşimiz ýazypdyr. Indi munyň kakasy Juma Patgalym. Hiç halanmayan adamlar ekende soň bular owasyndan göçüp çykypdyrlar. Yani owanyň içinde hiç kim halamayanlygy üçin göçüp çykyp başga bir Amarynyň başga bir ýerlerine yerleşip şo taýda täze demä başlaýar, ondan soň Aşgabatda göçüp gidýän bolmaly köp böyle bularym. Biz hem izarlaýas bulary Welsapara. Yani aýal da onuň öýüni satjak bolup owa satyp bilmeýär. O Welsapar aýal da onuň öýüni satjak bolup satyp bilmedi, o gynansak da. Şonuň ýaly ildeşler. Başka pikiriňiz, düşünjäňiz, o şu dahy ýalňyş bolup biler diýen ýeriňiz bar bolsa, o häzir jogabyny bereýin soň. Aram ýatladarys. Ýani şu adam barada gatkan suwutnama bar da, ýa-ni suwutnama diýilende bir zada düşünmelidir ildeşler. Suwutnama käbir adamlaryň hasap edişine göre Allah Taala gelýär, o ine şu zat hakyky diýip aýtsa şu suwutnamam kendiýede ýöne. Allah Taala size bu dünýäde suwutnamany görkezýän däldir.
neme değildir. Onun cevapkarçılığında değildir. Özünü cevapkar hasap eden ok Allah Teala. Bize suutlama paylap vermek nemesi boyunca. O suutname nemedir? Yine yakın yoldaşı aydiya. Elimizde dokumentler var. Ve sizin bilmeyen zatlarınızın köp bölümünü biz biliyoruz. Onu emmesini çıkarıp durmalı değil. Gerekli değil. O akıllı adamlar için zatlar. Artık maçı bilen yine şu yandaki yegeni yetiyor da şu zatı suutname olmak için. Aydın haysiyenizin yegeniniz. Her eline bir çüşe alıp yani şu çüşelerde arak içmek, şu araklardan içmek. O yani gıdayısı yurdun taşında apasaner olup yören adama nesip olur mu? Nesip etmez abi zatlar, doğru değil mi? O etmeye. Onu bize biliyoruz. Yep. Hmm. Bir iyileşmizem sorap dur Türkmenler yanlış Hudaýa inan ýarmyka diye. Yok yanlış Hudaýa inan ýana däldir de ýöne Hudaýy yanlış tanaýarlar Türkmenler. O doğru Hudaýa yanlış tanaýarlar. Hereketlerinden belli bolýar da. Ak sapara neme Ak Muhammed de Muhammed adyny aýyrýar. Yine o taýdan nemeni çıkarıp bilersiniz. Şweýsiýa baryp o Muhammed adyny aýyr diye Ak. Ak diýip atýar Türkmenistanda. Kimiň ady Ak? Şonuň ýaly bir ýagdaý. Soňra ine şu adamın beren maglumatlarynyň netijesinde näçem adamlar öldürildi. Öldürülen adamın ýöneke adam däl, köçede gezip ýören, öz gününü görüp ýören, öz başyna gezip ýören adamlar däl. Ilymly, bilimli. Türkmenistanyň köklü düşünjesini oturdup biljek o düşünjedäki adamlar, ýok edilen adamlar. Diýanky Babba Göklener. Gaty hünärli, köp adam tarapyndan tanalan ve söýlen adam. Jemgyýete täsir edip bilýän adam we hiçbir ýanky bolgusuz pikirleri, düşünjeleri bolmadyk adam. Şol adam balkondan aşağı okladylar. Şo taýda öldü. O Babba Göklener o ady ine şunun ýazylarynda köp geçýär esasen. Şu el saparyň ýazylarynda köp geçýär. Aýyleşler, umuman şunun ýaly gaty. O gynançly ýagdaýlar ine biz bulary bilmeli, tanamaly. Şunun ýaly adam ýok bolsa da şunun ýaly yani görmeseňiz hem diýeli. Ýok bolsa diýip ýalňyş aýdýan. Şunun ýaly adamy gözüňiz bilen görmeseňiz hem şu bolýan zatlardan bardygyny düşünüp bilmeli. Şunun ýaly adamlar bolmasa Türkmenistan 30 ýyllap şu neme bataklygyň içinde gezmeýärdi. Ýa-da ýanky Gurbanuly ýaly samsyklary o ýurdun başyna bellemeýärlerdi. Gurbanulyny reklamasyny etdi ýa-ni şu 3 ýyllap etdi Azatlyk radiosunda. Ýaş prezident o ýanky Türkmenistanyň nemesi boýunça Niyazovdan ýaşda. O ýaş gowy alyp barar. Siyasatlar doğru. Yine näme? O narkotika karşı görüşýär diýilen siyasatlar ine şul alyp bardy. Başga nerden bilýäňiz? Indi näme üçin şu wagtda garşy çykan bolýar? Şu wagtdan garşy çykany o wagtdan gollanan noktasynda o gelýän protokol şol. O sen şunu etmeli diýerler, edýärler. Bir iyileşimiz bir soru veripdir. Meniň jogap bermek isleýän, aýtmak isleýän soragyma öňden äri sorulmasa da. Halkyň näme üçin şu zatlary düşünen ok diýär.
Olaryň enetaları düşündürmedim kendiye. O neme vardır ine jemgyýetiň bir kulturasy döreýärdi öz özünden. Şo kultura her döwletde her türlü bolup bilýär. Mysal üçin Ýewropa ýurtlarynda demokratiýa bir kultura halyna gelendir. Ýani dogry zatlar aýdyp hakyny gözlemek, hakyny gazanmak, adalatly bolmak bu Ýewropada kultura halyna gelendir. Ýani däp destur halyna gelendir. Bizde de bu edil şo tersini işleýär. Ýani düşünmeýänlikleriň sebäbi şo dogry zat neme gelýär bulara? Keseki gelýär. Biziň halkymyza dogry zatlar keseki gelýär. Gynansak da ýani tebii ýagdaý däl. Ýani dogry zatyň keseki gelmegi wagtlaýynçadyr, o aňsatlyk bilen ýeňip geçip bolýandyr. 2 ýylyň içinde görensiňizdir ýani şu zatlary. Düşünüp bilýän adamlaryň sany köp. Ama YouTube'dan dowamly izarlayan bizi 3 aýyň dowamında görkezýärdi YouTube'un en köp neme diýen 3 aýyň dowamında 150 miň bilen 200 miň arasynda türkmen izarlaýar. Bularga köp bölegi Türkmenistanyň içinde. YouTube'un berýän ol beýleki videolaryň elden ele geçip ýaýradylýan görnüşleri has başgaça. Ben şonuň ýaly bu adamlaram şol nämäni ekmäne kömek eden adamlar. Ýani ters düşünmege, ýani hakykat keseki gelýär diýdi. Ýani şol adamlar yalan olan zatlaryň gurrunny edip gelýärler. Şu wagtda ekranda prezident saýlamaly, prezident gerek ýene näme diýýärdi. Hazır bir ýyldaşymyz ýazypmyş jogabyna garaşýan diýe. Akyl sapardan. Jogap berýär görele. Berip bilýärmi ýa-da. Şonuň ýagdaýlar gynansak-da. Ýani dönüklerden jogaba garaşyp ýörsin. Güler ýalak bir ýagdaýda şonuň üçin güldüm häzir men. Birden aklymdan geçti. Ýani dönük adama hawa sen dönüklüň hawa suud edildi. Jogap berdi ýa-da jogaba garaşýarsyn. Şol adamlaryň eline geçse şu ýakynrakda bir ýerde bolsa buňa nämeler etmesdiler. Pikirlenip görüm. Şu edeni iş üçin. Gatkany adam ýok etdi bular. Ne şonuň ýaly. Şonuň üçin biz neme baskyn bolmalydyr. Hakykat elmi dama baskyn bolmalydyr. Güýçlü bolmalydyr. Hakykat aslında güýçlüdür. Ýani tebii taýdan ýani yaradylışyndan güýçlüdür hakykat. Ýani hak diýip hak söz var ya şondan gelýär-de. Hakykat diýmegem haklar diýmek. Ýani türkmen dilinde örsek gerçek ýani mahdum bolan goşgularynda geçýär gerçek sözü ýa. Başga da bir näçe goşgu bardy. Niyaz o yazdım diýip nemeden kitaplarında da vardı ýaly. Gerçek ýit, goç ýit diýip şonuň ýaly bir nemeler bardy. Ýani gerçek türkmençe bir sözdür. O hak, hakykat sözü arapça bir sözden gelýändir. Hakykatym köplük sandyr hak sözüniň. O hak yaradylışyndan dogrudur, ýani güýçlüdür. Şonuň üçin arkaýyn aýdyp bilmelidir. Hakykaty bilýän bolsaňyz arkaýyn aýtmalysyňyzdır. Siziň boýnuňyza borçdur bu. Ýani eger o bilmeýän bolsaňyz, bilen zok onu aýtmaňyz mümkin hem däl. Ýöne bilip aýtmasaňyz ýene bu gaty uly ýalňyşlykdyr. O ýani Allah muradyny gizläp ýöreýişi ýalak da ýene şu Welsaparyň agentligini bilýär. Haýsy KGB bilen aragatnaşykdygyny bilýär. KGB-nam tanaýar. Allah muradym bolam aýratyn sonra şähereti. Ýöne näme hakykaty aýdanok. Näme üçin aýtmaýas ýa ejiz. Hakykaty o
güýçli adamlar aýdyp bilýändir. Bir ýyldaşmy soraýa Türkmen halkyny jenaýatçy topary garşy alyp barýan işlerinde öňe barşlyk barmy diýe. O öňe barşlyk bar bu. Öňe barşlygy men iki aýyrýan. Ýa-ni daşky gurşagyň täsiri. Ondan soňra adamlaryň öz ýa-ni düşünjesiniň üýtgemegi diýeli. Düşünjesiniň üýtgemegi bilen daşky gurşagyň täsiri. Daşky gurşagyň täsiri näme? Ýa-ni ykdysady ýagdaýlar, gytçylyklar, sosial problemalar, maşgala problemalarynyň artmagy ýollary ýapyklygy sebäpli şonuň ýaly gidýär. Bu daşky gurşagyň täsiri. İçki gurşagy diýeli ýa-da adamyň öz içi diýeli. Öz içäm üýtgeýäne. Gatkan adam üýtgetdi. Bizem üýtgedi. 2 ýyl bundan öňki ýa bir ýerden başladyk da 2 ýyl bundan öň. Ýöne şu wagt belli bir ýere çelli geldik, enteýem dowam edýär. Bize de täsir edýär. Bizi dinleýänlere de täsir edýär. Täsirlenenlerin beýleki adamlar bilen gürleşen wagty, öz arasyndaky, ýa-ni sosiallaşan wagtyndaky nemeler hem täsir edýär. Bu zatlar şonuň ýaly gidýär. Bir ýyldaşymyzdan bir zadyň üstüne açdyň, jogaby garaşyp oturýarsyň diýär. Jogaby garaşamak, jogabyny bilýän. Jogabyna o garaşma isleýän adam bar bolsa, o garaşyp biler. Ýaly ýyldaşlar bugünlikçe şu taýda näme edipler, ýa-ni başga soralarymyz bar bolsa. Ýene bir zat bar, onu hem aýdyp geçen ýa-ni Owadan depe meselesi vardır. Owadan depede şu sonku 3 aya çelli hiç kaçan hiç kim Owadan depenin içinde bolup geçen zat arada gurrun veren değildir. Owadan depede yatıp çıktım diyenler hem gurrun veren değildir. Ne için gurrun veren o? Yine bu ayrıtayım bir soru. Onu siz özünüze de soran. Öz içinizden soran şu gurrun vermeyenlere. O ne için gurrun vermediler? Yani amon vardı. Biz amonu çumurlayın, izarlayas. Amon vardı o koşmaçı, o genişleyen malumatlar vermekçi olyas yakın vaatlarda. Yani türmenin içindeki imit vardı. Keselçilik vardı. Şu zatların hiçbirinin gurrunu yok. O çıkandan sonra şu Owadan depedäki bolan zatlaryny näçe sany şaýat çıkardyk da 57 de ekrana çıkanlar çıkmayanların hemmesini koşsak, yani bizim tanayanlarımız. Olam diňe eýranda Türkmenistanyň içinde gatykanyň sany ummasyz. Yani Owadan depeni görüp çıkanların sany. Ekrana çıkmak nemeden o, başardan o. Köpüsine. O ne için o gurrun vermeyeler. Bizden başka bir adam yazdı. Owadan depe arada. Baglumat verdi. Olam Ruslan Mätif. O hakykatdan hem iş edinip o şol maglumaty yazıp berdi, tawşyrdy. Yani ne Azatlyk radiosu, ne beýlekler hiç berse Owadan depe arada agzan däldirler. Ne için agzan oklar? Misal üçin ýa-ni Döwlet Baýhany soradylar da biri. ýa kommentarda gözüme düşdi hazır men bir şonu da kommentaryan okumadım ýöne ekrana getireýin ýyldaşymyz ýazypdyr. O Döwlet Baýhany barada Döwlet Baýhanyň gagasy bar. Orada ekrana çıkıp berediler. Şol adamın 2013 yılda Owadan depeden çıkıp geldim deyip o bir reportaj veriyor. O türmenin içinde gezdirýärdiler. İwiçkide problemi yok. O urmak arada hicem gurrun etmendir. Umuman türme gowu diýädi.
O yani siyasiler ayratyn tutýarlar. Şol ýazatlar geçýär ýöne taýak barada, urmak barada, keselçilik barada, açlyk barada hiç bir zat aýdan okşul adam 2010-njy ýylda. Bu adamym owadan depede ýatdym diýär. Indi dogrumy indi şol? Näme üçin şonu aýdýar? Yani halkara guramalary o köşeşiň diye o Türkmenistanyň türmelerinde bir ütkeşik bir zat yok. O bütün dünýädäki türmeleri ýalyk türme diýip şonu mäni berýär, düşünjäni bermek üçin. O ýanky ýa-da Tuhbatulin bar, Kronika Türkmenistan diye. Olam men o şol nemelerde ýatyp çykdym Türkmenistan türmelerinde diýär-de. O onuň berýän maglumatlaram ýetersiz. O geldi kärizem hiç gurrun veren ok türmäň içinde bolup geçýän zatlary. Näme üçin bermeýär? Ýa-da bular ýatmadymy? Ýa-da bulara ýöre tawa şu maglumatlar gizlen diýýärlermi? Gizlen diýýän bolsalaram näme üçin gizleýärler? Gizlemelimi bular? Hakykata. Hakykat güýçlüte. O hakykat aýtmaly jogapkärçiligiň bar. Hakykat bilýänligiň üçin şonu aýtmak o borjun bar. Jogapkärsen şo. Ýoksa bilme. Ya. Şonuň ýaly bir neme. Ildeşler. O demek Gurban ağa bolup dur diýär. Ya başka da bolmaly çıkanlar. Yani Gurban ağany belli bir wagtdan soň 7-nji blokdan aýrýarlar. Ýanky neme statusyny ütke diýerler-de. Ondan ýanky terrorist hökmünde tutupdurlar, soňra o terroristlikden çıkarypdyrlar nemesinden. Gurban ağa 7-nji blogyň içinde belli bir wagt bolup soň başga bir bloga geçirilipdir. Onuň ýaly başga da adamlar bar. Diňe Gurban ağa däl çıkan. Ýöne ýanky aýdylşy gatykän adam hawa öldürilýän ekeni. Ukol edip öldürilýän adamlaryňdan sany sajagy ýok. Gurrun berýärler şu wagt. Ýanky gulya diýildi, ýanky ukol edýän aýallaryň atlaryny aýdyp başladylar da. Şol nemeleri hem izarlaýas biz. Neme? Gulya diýileni çärjöl diýär-de. Çärjödenmiş asly ýöne ýanky nemede Margres'te. Ýöreýte şol adam öldürýärmiş iğnesi bilen. Iğne urup adamlar öldürüp neme diýänçi. Ýene de başga bar diýär ýanynda bir kysany. O näme üçin ine Welsapar erkin Türkmenistan diýär-de. Erkin kimden erkin? Halk, o Türkmenistanyň halkyndan erkin ýa-da Orsdan erkin bolmalymy? Ona maýdan o. Şonuň ýaly illeşler umuman aýdar ýaly diýer ýaly zat köp ýöne esasy bu taýda düşünmek üçin ýani köp zadyň aýdylmagy gerek däl, görünüp dur. Görkezip dursa, görkezilmeýär şu zatlar. 2 ýyldan bäri görkezilýär. Az gepden köp o düşünsen ine hemme zat hemme tarapdan işler ansatlaşýar da. Gurban ağany Hudaý türkmenleri aýdyp bersin diýip çıkan adam diýär. Olam o hakyky özem şonu aýdýar. O taýdan men diýir çykmaly däldim diýär. O görülen nemeler, zulumlar. Gurrun berýän köp bölen ekranda gurrun beren ok. Gaterwet. Ine şol
türmelere orsa hizmet edýärdi. Ýöne haýtda ýa-ni türmäniň arhitektory Orsetden getirilen bir aýal. Ýa soň türmäne 1-2 ýyl işledip berenem ýene Orsetden getirilen bir Rafael diýip bir oglan. Ýa-ni Amon sistemasyny, taýak sistemasyny düşündirip beren adam. Türkmenleri öwredip ondan soň özü gidipdir o. O dünya suuduna berildim diýip soraýar şu odan depäň emes barada. Bu gatty çylşyrynly bir proses, o proses başlady. O birden şu gün niýet etdim, giýji amalaşdy diýmek bolmaýardy bu işler. Ýuwaş gidýär. Ýa-ni maglumatlar jemlenýär şonuň üçin bolup bildiğince köp maglumatlar jemlejek bolýas bizdiňe. Ýa-ni adamlaryň haky däl, ölüp gidenleriň hem hakyna. Şu taýdan başlajak. Ýurduň içine barsa gön ýakýas biz bulary. Ýa-ni orsaň bähbeydi üçin türkmeni öldürmek kabul ediler ýaly biz kabul edip bilemjok biz bu zatlary. Orsa hyzmat eden bir sanam türkmen galmaly däldir. Bizim namysymyzy depeläp böreler bular. Ýa-ni namysy depeleýän bolsa türkmen däldir bizim üçin hasap edilýän däldir türkmen ol. Türkmen olmak üçin diňe kan meselesi däl, ol kelläniň içinde ýatýar türkmenlik. Şonuň üçin kellesiniň içini barlaýas, o türkmen däl bolsa gyrat ýas ona. Ýyldaşymyzdan ýene bir gowur soru gelipdir-de. 2 ýyldan bäri ýollaryň ýapyklygy sebäpli jenaýatçy topar özüniň wezipesinde galmagyny uzatýar, ömrüni uzatýar diýeli. Ve şowur sanda da bir näçe adam daşynda öldü. Bir näçe de diýmeli yüzlerçe adam öldü. Ýurduň daşynda. Oňa nähil ceza bermeli şu sebäpkärlere diýä. Olaryň jezalary gatagır boljak diňe ol däl. Şu internet ulgamy bar, internet ulgamyny kesip tutýanlar, pesel diýenler, ýa-ni ýapýanlar. Olaryň jezasy gatagır boljak. Biz bu zatlary ýörüýte taýarlap we üstünde işläp börsä ýa-ni aýratyn prokuraturasy boljak bu iş ýa-ni Türkmenistanda jenaýatçylyk döwründe alınıp barılan işler boýunça adamlar hemmejesi lüstrasiýadan geçmelidir. O lüstrasiýanyň hem geçirjek hem ýa-ni ýörüýte prokuratura bolýar-da aýratyn. Ne? Olar alyp barjakdyr. O jezasy näme bolsa olar berer. Maňa aýtsalar jeza berin diýip ýani göne ýakmaly diýen mene. Bir kanun diýerler ýöne. Kanun ýok Türkmenistanda, dogry dälmi? Kanun ýok bolsa o nämes bir kanun bolýar. Ýok kanun bir kanun ot bilen ok. Yani bir kanun diýmegem o kanun ýok diýmek. Farsça ýyldaşlaryna. Kanunsuz diýmek ýa-da. Öňüne o goşulma getirýär, farsça goşulmany bir düzgün ýa-da düzgünsiz diýmek. Demek kanunsuz olsa kanunsuz amalaştırmalıdır bu işi. Doğru değil mi? Var mı Türkmenistan'ın içinde kanun? Yok. Demek kanunsuz amalaştırıp biliyoruz bize. Yine yankı Orsların yankı nemede edip gören işleri. Ukrayna'da 300 adama bir yere gömüp gidipdirler diye. Yani keyfini öldürüpdirler de yani. Hayvanları, itleri, pişikleri, adamları hemmesini öldürüp gatı necis o yine nereden gelýär şo necislik? Ya Amerikanyň goşuny şonu ýaly bir aýyň içinde şonça adam öldürdi diýip
Eşitemiz yok. Yani o hastanın içinde 20 yılda da şonca adam öldürmedi de. Yani adam öldürüp gören oklar bulur. İzarla. Orsun ki öldürüyor. Ne için öldürüyor? Sebebi düşünce şol. Yani Ors milletinin düşüncesi 21. asıra kavat gelen ok. 21. asırda yaşamalı millet değil bular. Orslar. Yaşamana haka mı yok bunların? Hakkını biz almalı bunların elinden. Yankı o 10 yaşındaki çağlara çeli zorla öldürüpdürler de. Yani Ukraynalar şu zatlar aytmağına görkezmağına da utanya. 10 yaşındaki çağları özem bir öyün içine cemlep hemmecesini öldürüpdürler. Çağları yürüyte. Bu şeytani bir neme var bu orsette. Cemiyet şeytanlaşıptır. Indi Putin ağaları bunun bu hasarını vermeli olya. Vuruşu başladan için. Yine vuruşun düzgünlerini bozan için. Hava yöneke yumuşak görünüşünü görkezýärler diye orslar neden? Hava hakykatdan hem ol ağır zatlaryna o görer ýalda. İyileşler onda şu taýda jemläýeli. Ýa-ni el sapary düşünüşdik. El sapar diýilen adam bir misaldyr. Ne tanamak üçin. Ýa-ni nämäni? Türkmenin dönüklerini tanamak üçin bir misaldyr. Beýlekiler hem şuňa meňzeş. Besanlar hem yeterli, yani azam däl. Yeterli miktarda var. Biz bu adamlar tanamalı. Emmesini bir-birden tanamalı. Doğru. Her ekrana çıkan adam onu görmeli däl. Her ak saçlı, ak sakallı o atam ya da babam diýmeli däldir. Yani bolýan diýildeşler sağ olun dinleýäniniz üçin.